Käşke ejem men üstüme gyýgyrman duýgulama düşünen bolsa men özüme gownum ýeterdi. Käşke meni kakam gorap mähir beren bolsa men şu wagtda ýollaşma durmuşa çykmazdym. Diýlen pikirler seňem kelläňde aýlanýarmy? Şuňky temamy çagalyk travmalary. Şu wagtda dögür psihologyň ýanyna koýup kişgatnaýa çagalyk travmalaryny bejermek üçin. Ýani gelin bu tema geçmeden ozal Akbabek Nazarowyň bu hakda ýöreden düşünjesini diňläýin. Вот многие оправдывают свои какие-то действия. Якобы у них была психологическая травма в детстве. Да. Это модно сейчас Да. вот это говорить. Да. Непроработанные какие-то триггеры, там брат. Да. Слушай, ты уже совершеннолетний. Да. Ты уже дылда огромный. Ты да? О каких триггерах ты говоришь? О каких прорабатывай свои травмы. Да. Men hem Akbabek Nazarowyny bilen ýüz göterim razylaşýan. Islenik meselen durmuşda çözmeden ozal ikinji pikirlenmeli zadyňyz. Şu bolup geçen zady meni üýtgedip bilýänmi, üýtgedip bilemok. Edil şoň ýaly enata meselesini. Men enatany saýlap bilýädimmi? Ýok, saýlap bilemok. Diýmek Allah tarapyn şu enata ma bir zat üçin berilen. Ýogsa da sen ulalaňdan soň enataň etýän minus tarapama, plus tarapama. Gelin kommentariyada bölüşelim. Men ejem şunýalak bolan üçin men ulalamda başga adam boldum. Bölüşelim, her kim begensin. Bir zat üçin berilýän şu enataň. Meselem ejem maňa söýgü beren okdy ýöne men eje bolanymdan soň ejem ýaly mehirsiz bir, zalim bir bolman, şolar ýaly eje bolmagy saýladym. Düşünýäňiz? Şoň ýaly zatlar gelin bölüşelim. İkinji aýtmaly zat, biz enatan saýlap bilmeýänimiz sebäpli hawa kynçylygam çekdik ýöne şoň plus tarapama. Psihologiyada şeýle bir zat we mehribanlar Gestalt diýip bir düşünje we meselem enami ştaýda 3 tane nokat çizýän. Näme görýäňiz? Gözüňiz 3 urşluk çekdimi? Ena şeýleje. 3 urşlugy düşünjemi dama çekip bu torasy gelýär. Şoň üçin şu mesele enata bilen çözülmedimi? Kakaňa mesele maşgala sereden okdy, başga aýaly bady, başga çagalary bady. Ýöne men durmuşa çykamda şu ýollaş saklap bilerini biz özümizçe 3 urşluk çizýärse, ejemiziň saýlan adamsyny saýlaýar. Biz şu 3 urşlugy ýapyp turjak bolýar. Gestalt diýilýär muňa. Şoň üçin çagalyk travmalar dol derejede düşünmek üçin, şolaň sorawyny ýapmak üçin hökman suratda psihologyň ýanyna gitmeli. Ýöne gideniňden soň bu zat näme üçin maňa berildi diýip ýüregiňde agyr ýük saklamaly, kynçylyga mümkinçilik diýip seretmeli.